Lewawın merkezi şäheriniň jemgyýetçilik transportynyň aglawy bölегini Aşgabatda ençe mil ulanylan könelip tandan çykan ulaglar düzýär. Türkmenabadda sürüjiler gündelik tawsyrmaly pul planynyň üstüne dowamly bozulýan ulaglaryň ähtiýat saýlaryny hem öz hasaplaryna satyn almaly bolýandyklaryny aýdarlar. Türkmenabadyň 15-nji awtoparkynyň sürüjileriniň biri Azatlyk bilen habarlaşyp, özleriniň 100% bolýan meseleleri barada gurrun berdi. Bu yerde birinci kıyınçılık uloglaryň könüligi bilen bagly. Sebite täze awtobuslar ýa-da taksiler juda çäkli mukdarda goý berilýär. Geçen hepde Aşgabatda ençeme ýyl ulanylan Hyundai kysymly taksileriň ýüze goloýy berildi. Türkmenabadly sürüjiler öz hasaplaryna paýtagta gidip, ähli harajatlary özleri çekip bu uloglary sebite sürüp geldiler. Deyip 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz belledi. Onun sözlerine göre bu ýeňil ulaglaryň 50-si sary reňkde bolup, olar 2014-nji ýylda öndürilipdir. Ak reňkli galyn 50 ulag hem 2017-nji ýylda zawoddan çykypdyr. Ýoluň dowamında bu taksileriň 10-dan hem köpüsi durup galdy. Olaryň dwigiteli ýagny hereketlendirjisi işlemegini besetdi. Netijede olary beýleki ulaglara tirkäp getirdiler. Deyip 20 ýyldan hem aşy wagt bäri sürüjilik bilen meşgullanýan söhbetdeşimiz aýtdy. Sol bir wagtda welaýatyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda gatnaýan ýolukçy awtobuslarynyň ýagdaýynyň hasym göz gyndygyny ýytylýar. Şäheriň awtobuslarynyň esasy ödününi mundan 10 ýyl ozal paýtagtda hereket eden Iranda öndürilen Mercedes kysymly awtobuslar düzýär. Sürüjiler dowamy tandan çykýan bu awtobuslaryň gerekli ähtiýat saýlaryny öz hasaplaryna satyn almaly bolýandyklaryny belläp, sol bir wagtda gündelik pul plan borsnamasyny hem dolmaly bolýandyklaryny aýdarlar. İşe çıkan her günümüzde avtoparkın kasasına 280 manat möçöründe pul planını beräýmeli. Muny amal edip bilmedikleri düşündürüş yazdırılýar. 3-nji gedekden soň sürüji işten çykarylýar. Egerde birden ýolda awtobus işlemegini besedip durup galaýsa, onda onu avtoparka eltmek hem sürüjiniň boyununa ýüklenýär. Bir näçe sagatda awtobus gelmese, onda sürüje şol günüň plany dolu töletdirilýär ýa-da ýene düşündürüş yazdırılýar. Deyip söhbetdeşimiz nykdy. Onuň maglumatyna görä, ýolukçylary gatnatmak üçin häzir Türkmenabad şäheri boýunça 50 we etrap ugrulary boýunça hem 20 awtobus hereket edýär. Ýiti ykdysady krizisiň arasynda taksileriň narhy hemmeler üçin illeterli bolman soň 200 000-den hem aşy ilatly Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň uly bir bölegi döwlet eýçiligindäki jemgyýetçilik ulug teristlerine bil baglaýar. Sol bir wagtda Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan ýerli ýaşaýjylar jemgyýetçilik transportynyň ýolu goýulysundan hilinden hem näýile bolýarlar. Olaryň içi gaty kir, oturgoçlary çaň basyp gidipdir. Aýaň aşağı hem durşuna gum. Awtobusyň içindäki dizeliň aňkap duran ýygy geýmiňe hem siňär diýip Türkmenabadlylaryň biri Azatlyga gurrun beripdi. Awtobus gatnawy bilen bagly ýene bir problema hem olaryň wagtly-wagtynda gatnamazlygydyr. Azatlyk bu aýdylanlar barada ýurdun çäginde taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýolu goýulmagyna gözegçilik edýän Türkmen Awto Ulaglary agentliginden kommentariýa alyp bilmedi.